Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyň baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şoňun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň Oba Senat toplumyna gözlegçilik edýän ornbasary Uraz Gelliýewiň kimim vilayatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna Sanul Gomar Qala iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny Oba hojalyk toplumyna kimim vilayatlarda alyp berýän işler mövsümden Oba hojalyk işlerini ýokary derejede geçirmek, kimim öňde boljak şan eteneleri ýokary derejede guramak bilen baglanşykly meselelere gararly. Hormat prezidentime Sanul Gomar Qala geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim şu günleri vilayatda alyp barýan işleriň ýagdaýy, gallar ona guramaçylyk geçmek, şol buratyň özüni gowaça agraten kadra laýyklykda ýygyk işlerini geçirmek we sebitiň durmuş düzümini kämilleşdirmek ornuna ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýle hem häkim yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hemde bir önümleriň bolşugyny üpsün etmek ornuna amala aşyrýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Pili taýýarlamak mövsümini netijeli jemlemek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine hemme taraply netata çemelişilýär. Şeýle hem häkim vilayatda o milli maksatnamasyna kesitlenen wezipeleri ýerine getirmek, medeni durmuş we öňümçük maksatly binalaryň hemde beýleki injenerçilik ulgamana degişli deskalaryň gurulşyklarynyň diýipgünlerini güýçlendirmek we olary belirlenen möhletini tamamlamak ornuna amala aşyrýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Ýöňde boljak bayramçyklar nasibetli geçirilmegi meýilleşdirilýän medeni köpçülikleriň çäreleriň taýýarlyk derejesi barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gallaçy babaday hanlaryň durmuşyny möhüm mewsüm bolan gallar ogna guramaçylyk geçmek we ony ýokary keldik hemde gysga wagtda tamamlamak ornuna ähli zerur tagallarlaryň edilmelidigine ünsçekdi. Şol buratyň özüni gowaça ýygyk etmek, ýankeşleriň we keterleriň güze çykmagynyň ýöňüne almak meselelerine agraten kadra laýyklykda çemilişilmeliler. Döwlet başlanmaz sebitiň yer alma, göýük we bakça ekinleri ösürip yetiştirilýän meýdanlaryna agraten çäreleriň öz wagtyna we ýokary ýyly geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň kepilidigini bellädi. Hemde bu urda alınıp bolýan işleri talaba laýyk ýola goýmak babatda häkime birnäçe anyk tawşyklar berdi. Şeýle hem arkadaky serdarymyz vilayatda pili taýýarlamak mövsümini netijeli jemlemegiň we bu babatda bellenlen şertnamalaryň boşnamany dogry berja etmegiň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Hormat prezidentime de häzirki döwürde sebitleri durumçy ykdysat taýdan ösürmek meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini aýdyp, şu ýyl vilayatda ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalaryň gurulşyklaryny ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegine we olaryň belirlenen möhletine ulanmagy berilmelidigine ünsçekdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senler, şol sanyna çağalary goramagyň halkary güni, bütün dünýä velosiped güni hemde daş gurşagy goramagyň bütün dünýä güni nasibetli meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesine üpsün etmek babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Balkyn vilayatynyň häkimi Atahalliýewe söz berdi. Häkim vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, gallar o mövsümine başlamak boýunça ýerine getirilen taýýarlyk işleri, şeýle hem gowaça ýokary ýyly ýygyk etmek ornuna ýaýdanlandyrylan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Vilayatda yer almanyň göýük we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip yetişdirmek ornuna alınıp bolýan işler, bekinlerden alınýan hasylyň mukdaryny artdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Häzir pili taýýarlamak mövsümini netijeli jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky belirlenen meýilnamany dogry berja etmek boýunça işler hem bildirilýän taraplara laýykly dowam edýär. Şeýle hem häkim vilayatyň çäklerini gurulşyga alınıp bolýan binalardaky işleriň ýagdaýy, medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalaryň gurulşyklaryny belirlenen möhletine tamamlamak ornuna ähli zerur tagallarlaryň edilýäni barada hatabat berdi. Şonuň ýaly ýöňde boljak şanly senleri munasip garşylamak we olaryň hormatyna guraljak davralaryň medeni maksatnamalary hakyna hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gallar ogna guramaçylykly geçmek maksady bilen mövsümde işlediljek diýeni ýygýan kombaynlaryň we bugdaý daşamak duranjak awtoloklaryň büýükdensiz hemde ýönlüjikli işledilmegini üpsün etmegi, galla kabul ediş bölümleriniň işini talaba laýyk ýola goýmak taşyrdy. Döwlet başlarymyz vilayatyň gowaça meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň döwrüň taramyna laýyk derejede gurulmalydygyna, ýygyk işlerine obagjak teňkelerini we gurallarynyň dolu güýjünde işledilmegini gazanmagyň möhümdigine öňe çekip, bu babatda häkime degişli tawşyklar berdi. Şu günler ýarlyk yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hemde bir önümler bilen ýylaty we üpsün etmek ornuna alınıp bolýan işler möhüm bolup durýar. Şununla bağlılıkta bir ekinlerden bol hatyr almak ornuna ähli zerur tagallary edilmelidir.
arkadagy serdarymyz vilayetde pili tapşyrmak mögzümni guramaçykly geçirmek we bir gymmatly çygmaly taýýarlamak baradaky bellenlen meýilnamany dolu bir zat etmek üçin ähli çärelerin görülmeginiň zerurdygyny belledi. Hem-de bu babatda häkime anyk görkemeler berdi. Hormat prezidentimiz şu ýyl vilayetde ulanmagy berilmegi gödüňi tutulýan medeni durmuş we ölümçük maksatly edesgarlarda dowam edýän gurulşyk işlerini bir gödüçlükde saklamagyň mümkindigini aýdyp, olaryň bellenlen möhletine we ýokary hil derejesinde tapşyrylmagyny üpçün etmeligini belledi. Döwlet başçylarymyz iýun aýyna bellenleýän şany senleriň hormatyna guraljak davralaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda anyk görkemeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanyl Gomarkaly Daşoğul vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, gallarona guramaçykly geçmek üçin görülen taýýarlyk işleri, goýça meýdanlaryna ýydyk işleriniň geçirişi barada hasabat berdi. Vilayetde yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetiştirmek hem-de bir önümler bilen ilatymy üpçün etmek boýunça alınıp balyan işler şeýlekem şu ýyl vilayetde gurulyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek ugruna edilýän tagallar barada hasabat berildi. Ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany senleri münasip garşylamak, olary döwrüň ruhuny kybap derejede dawarlandyrmak ugruna toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Şany senleriň medeni maksatnamasy degişli derejede taýýarlandy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, vilayetin obagçylygyna alınıp balyan işleriň depkinleriniň pesligini bellemek bilen onuň guramaçyk derejesine näýilik bildirdi. Arkadagy serdarymyz vilayetde gallar ogny guramaçykly geçirmegiň wajypdygyny öňe çekip, diýeni ýygýan kombaýnlaryň we ýük awtologlarynyň galla kabul ediş bölümleriň işini dol derejede büýükdençil üpçün etmek boýunça ähli zerur tagallarlaryň edilmeligini belledi. Döwlet başçylarymyz gowy çekilen meýdanlarda häzirki döwürde alınıp balyan ýydyk işleriniň talaba laýyk ýola goýulmagynyň, onda obagçylyk teňkelerini we gurallarynyň dol güýjüne işledilmeginiň geljekki bol hadyryň kepilidigini belledi. Şunda mineral we beýleki dökünler bilen dol üpçün edilmeliler. Diýankeşleriň we ketellerin ýüze çykmagynyň ýöňelmek boýunça alınıp balyan işler döwrüň tarabyna laýyk derejede gurulmalylar. Hormatly prezidentimiz ölüm bolşugyny gadanmak meselesine möhüm ähmiýet berilmeligini, şunda ýarlyk yer almadan we göýük bakça ekinlerinden ýokary hasyl almak, netijede hasyly öz wagtyny ýygnamak hem-de içerki badarlarymyzda üpçün etmegiň zerurdygyny belläp, bu babatda häkime degişli tapşyryklar berdi. Şu ýyl vilayetde ulanmagy berilmegi gödüňi tutulýan medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşy ýygyderli gödüçlükde saklanmalydyr. Hormatly prezidentimiz ýöňde boljak şany senleri guramaçykly geçirmek, ular münasibetli gurulýan dawarlarda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň okunly ösüşiniň beýan edilmegine gadanmak meselelerine üns çekdi we bir işleri degişli derejede guramak boýunça häkime anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Aman Ýelliýew söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayetde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, gallar ogny guramaçykly geçirmäge hemme taraplaryň taýýarlyk görülşi, goýça agreten kadra laýyklykda ýydyk edilşi, yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hem-de bir önümler bilen ilatymy üpçün etmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hasabat berdi. Hasabatyň barşyna şu ýyl vilayetde ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň barşy bardy hem aýdyldy. Gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine we gurulşyklaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekem häkim ýüpekçileriň ıhlasly zähmeti bilen taýýarlanan pilani gaýtan işleýän kärhanlara tapşyrmak işleriniň dowam edýänligi barada aýdyp, bu işleriň häzirki döwrüň tarabyna laýyk derejede gurulýanyny habar berdi. Ýöňde boljak şany sellere taýýarlyk görmek işleri guramaçykly dowam edýär. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, gallar ogny guramaçyk geçirmek boýunça işleri aýratyn gödüçlükde saklamagyň zerurdygyny bellemek bilen orukda işlediljek diýeni ýygýan kombaýnlaryň we bugdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň mögzümde dol güýjüne ulanmagyny, galla kabul ediş bölümleriniň büýükdençil işini üpçün etmegi taşyrdy. Gallar ognyň geçirişine gödüçlük etmek we işleri guramaçykly alyp barmak maksady bilen döredilýän ýürüýte toparlaryň işi talaba laýyk gurulmalydyr. Döwlet başçylarymyz goýça ýydyk işler bilen bir katarda obagçylyk teňkelerini we gurallaryny dol güýjüne peýdalanmak, ekinleriň mineral dökünler bilen üpçün edilmegi, şol sanna diýankeşleriň we ketellerin ýüze çykmagynyň ýöňüne almak ugruna alınıp balyan işleriň netijelik häsiýete ýa bolmalydygyny belledi. Şeýlekem arkadagy serdarymyz vilayetde şaly kişine girişmäge görülýän taýýarlyk işlerini öňe çekdi.
Ýarlyk yer alma, güýük we bakça kinleriniň ýokary hatyr almak maksady bilen bekinleri ösürip ýetişdirmek boýunça bellenlen agroteknik çäreleri öýe wagtyny geçirmek, netijede Babaday hanlaryň tutanýarly zähmeti bilen kemale getirilen hasyly öýe wagtyny ýygnamak hemde içerki bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek, şunuň bilen baglykda da topragyň hasyllygyny ýokalandyrmakda hemde ekrançylyk medeniýetini gowlandyrmakda mühim ähmeti bolan suw tygyjytlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak meseleleri döwrüň mühim talap bolup durýar. Hormat prezidentimiz şu ýyl vilayetde gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny ýygyderli gödöwçülükde saklamak taşyrdy. Döwlet başçylarymyz iýun aýyna bellenjek şanly senleriň hormatyna guraljak dawaralaryň guramaçykly geçirilmeligini, olaryň ýatda galyjy pursatlary beslenmeligini aýtdy we bu babatda häkime birnäçe taşyklar berdi. Soňra döwlet başçylarymyz Mar vilayatynyň häkimi Anny Berdi we söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan işler, gallar ona guramaçykly geçmek we bu mewsimi ýokary derejede geçirmek uğruna görülen taýýarlygyň derejesi barada hasabat berdi. Häzirki döwürde vilayetin ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň, güýük we bakça kinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek hemde içerki bazarlarda bir öýrümleriň bolşugyny üpçün etmek uğruna zerur tagallar edilýär. Şoňla baglykda vilayetin Babaday hanlary döwlet tarapyndan edilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýarlar. Şol buratın özünde vilayette taýýarlanan pile hasylyny gaýtan işleýän kärhanlara tapşyrmak işleri baty depkinlerde dowam edýär. O milli maksatnamasyna we ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly desgalarda alınıp bolýan gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça hemme taraplaryn tagalla edilýär. Şeýle hem şanly senleri münasip garşylamak we olar münasibetli dawaralary guramak boýunça degişi işler geçirilýär. Hormat prezidentime hatap etdiňler, vilayetde alınıp bolýan işleriň şol sanyna gallar ona guramaçykly geçmek boýunça ýerine getirilen taýýarlyk işleriniň wajypdygyny çekip, burada ähli zerur tagallarlaryň edilmelidigini belledi. Mewsimde däne ýygýan kombaýnlaryň we hasyl daşamakda awtologlaryň galla gowruş bölümleriniň büýükdünçli işini üpçün etmek mümkindigini aýdyp, bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentime gowaça talaba laýyk ýygyk edilmeginiň döwrüň möhüm talabydygyny belläp, ýygyk işlerine obagjyk tenkilerini we gurallarynyň dolu güýjüne kada laýyk iş edilmeginiň zerurdygyny aýtdy we bu babatda häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şunda gowaça meýdanlaryna diýan keşleriň we keselleriň ýüze çykmagynyň öňüni almak boýunça geçirilýän işler möhümdir. Döwlet başçylarymyz yer alma we güýük bakça kinleriniň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek hemde bir öýrümler bilen ýylatymyzy bolelin üpçün etmek uğruna alınıp bolýan işleriň gödöwçülükde saklanmalygyny aýtdy. Hormat prezidentime şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençik maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek, olaryň bellenlen möhletlerde ulanmaga tapşyrylmagyny üpçün etmek meselelerine zerur ähmiýet bermek taşyrdy. Ýöňde boljak şanly senler münasibetli guraljak dawaralaryň ýokary guramaçyk derejesine üpçün etmek barady kim degişli işlere ünsermeliler. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier şu günleri ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýetişdirilen bugdaý hasylyny ýetkizýän almak boýunça ýaýlandyrylan taýýarlyk işleriň derejesi, o çeklen meýdanlarda alınıp bolýan ýygyk işleri we ýazlyk yer almadan güýük bakça kinlerden ýokary hasyl almak uğruna edilýän ähli taraplaryň tagallar barada hasabat berdi. Şeýle hem vice-premier şu günleri dowam edýän pili taýýarlamak mewsimini netijeli jemlemek maksady bilen ahal Balkan vilayetlerine hasyl ýygnamak işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda dowam edýänini aýtdy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, obagjylygyny möhüm mewsim hataplanýan gallar ogna guramaçykly geçmek, mewsimi ýokary derejede hemde bellenlen möhletine geçirmek meselelerinden wajypdygyna üns çekmek bilen bu ýurda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek üçin ähli zerur tagallarlaryň edilmeligini aýtdy. O çanyň we beýleki kinleriň bol hasylyny kemale getirmek boýunça alınıp bolýan işleriň agrotehnikanyň kadralaryna dolu laýyk derejede ýola goýulmagy döwrüň möhüm talap bolup durýar. Şundan baglykda bir işlerin yerine getirilmegine jogapkärçilikli we hemme taraplyny esasda çemilişilmeliler. Soňra iş maslahatyna gatnaşýanlar arkadagy serdarymyzy döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň durmuşyny möhüm orna elýän şanly senler, çağlary goramagyň halkary güni, bütün dünýä velosiped güni, daşkur şow goramagyň bütün dünýä güni bilen mehirli gutladylar. Olar şanly senler münasibetli gurulýan dawaralaryň taryhy pursatlary beslenjekdigini belläp, hormat prezidentimize berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan işlerine mundan meýlekde uly üstünlikleri arzu etdiler.
Döwlet başlarymyza gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, bitinileriň halkymyz üçin ähmetligini belledi. Hem de olaryň şanyny gurulýan davrlarda mehriban watanymyzyň ýeten derejesiniň we halkymyzyň dürüjlükli ähmetiniň bagtyar durmuşynyň beýany tapmalygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz Sanul Gomarkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa atnaşanlara berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň rawaşlygynyň bähwidine alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeker etminamaty bilen taş edýäs. Türkmenistanyň kadyetleriniň kadylaryny wezipä bellemek we wezipeden boşatmak hem olary hünär derejelerini bermek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Kadyet hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 25-nji, 54-nji, 56-njy, 72-nji we 83-nji maddalaryna laýyklykda karar edýän. Çarguly Ataýew Türkmenistanyň ýokary kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäher kadyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Begenç Gurbanygelliýew Hojamgulyw Aşgabat şäher kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäher kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Türkmenistanyň ýokary kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Uray Muratgeliýew Rejep we Aşgabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäher kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Ahal vilayat kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Garrybay Baýmuradowyç Aşyr we Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Ahal vilayatynyň Akbuğday etrap kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetinden boşatmaly. Gurbanyguly Akmuradow Balqan vilayat kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Balqan vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Ahal vilayatynyň Tejen etrap şäher kadyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Nursaket Emiyatowyç Ýusupow Balqan vilayat kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Balqan vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Mary vilayatynyň wekil wazir etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Döwlet Atamuradowyç Babaýew Balqan vilayat kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Balqan vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Balqan vilayatynyň Türkmenabat şäher kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Muhammed Astanagulyewicz Qurbanqulow Balqan vilayatynyň Balqanabat şäher kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Ahmet Yar Kömekowyç Saparow Balqan vilayatynyň Türkmenabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli. Qowunç Genjibaýew Hudaýberdiýew Balqan vilayatynyň Serdar etrap şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Balqan vilayatynyň Berket etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Kemal Batyrowicz Öwlagulyw Daşow vilayat kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Daşow vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Kakajan Nurýagdyýew Öwlagulyw Daşow vilayatynyň Daşow şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Mary vilayatynyň Mary şäher kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetinden boşatmaly. Atajan Toýmuradowyç Hojamuradow Daşow vilayatynyň Daşow şäher kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetine bellemeli we oňa kadynyň 5-nji hünär derejesini bermeli. Dayanç Jumageliýew Owad we Elewap vilayat kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, onu Elewap vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Daşow vilayat kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Ilyas Döwletowyç Rahmetow Elewap vilayat kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Elewap vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Ahal vilayatynyň Göktepe etrap kadyetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetinden boşatmaly. Sadyk Habibulla ogly Abdurahimow Elewap vilayatynyň Türkmenabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetine bellemeli we oňa kadynyň 5-nji hünär derejesini bermeli. Gurbanmurat Meretkelliýew Hudaýberdiýew Mary vilayat kadyetiniň başlygy wezipetine bellep, Mary vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Mary vilayatynyň Mary şäher kadyetiniň başlygy wezipetinden boşatmaly. Beşim Gorgun Muradowyç Baýjarow Mary vilayat kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Mary vilayat kadyetiniň prezidiumynyň düdümine girdmeli we Mary vilayatynyň Serhidabat etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Toýguly Allagulyw Ygtyarlyk möhletiniň tamamlananlygy sebäpli Aşgabat şäher kadyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Baba Mergen Akmuradowyç Babaýew ygtyarlyk möhletiniň tamamlananlygy sebäpli Aşgabat şäher kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Aman Täç
Salihowna Gurbanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäher kadiyetiniň kazat wezipetiniň boşatmaly. Çar Murat Şalarowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Murat Nurewich Esenowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadiyetiniň kazat wezipetinden boşatmaly. Rowşan Nursahedowich Maksudowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Aşgabat şäheriniň köpetdäki etrap kadiyetiniň kazat wezipetinden boşatmaly. Güç Murat Aman Muradowich Çareýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayet kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Tagan Muhammed Mehmedowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayet kadiyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Sehraul Anaglyjewna Nazarowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayet kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Şatlyk Mirgelliç İşangulyw ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Balkanawat şäher kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Rustam Hamraýew Atajanowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Şatlyk Annabaýewich Gylyçmedowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Döwlet Teşliç Aman Taganowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Balkan vilayetiniň Serdar etrap şäher kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Wepa Bazarbaýewich Amanowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşy vilayet kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Nurjahan Urad Muhammedowna Mätjanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşy vilayet kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Adat Garlyç Odaýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşy vilayetiniň Daşy şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Mahym Sapargelliwne Paltaşowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşy vilayetiniň Daşy şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Agnepes Nurgelliç Umarowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşy vilayetiniň Bolumsad etrap kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Akmurat Hojakovich Akmuradowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Daşy vilayetiniň Könürünç etrap şäher kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Serdar Çarverdewich Anneverdeýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayet kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Teç Muhammed Kuliýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayet kadiyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Gülşirin Suhanberdiýewany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayet kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Tuwak Mehmet Gurban Seýidowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Sultan Murat Gelmuradowich Gurbanowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Oğulnabat Tirkeşewna Taganowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Türkmenbaşy şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Tagan Xangelliýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Lewap vilayetiniň Farap etrap kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Anna Muhammed Nurýagdewich Nureýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayet kadiyetiniň başlyk wezipetinden boşatmaly. Serdar Sapardurdewich Garaýew ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayet kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Serdar Aşyrywich Kerimow ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary şäher kadiyetiniň başlygynyň ornbasary wezipetinden boşatmaly. Atamurat Diňlimuradowyç Atamuradowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Döwran Kakywlewich Hojamuradowy ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary şäher kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Gülşirin Meredamanowna Ilamanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Ýowlutyn etrap kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Cemal Hajydurdiýewne Diwanowany ıhtiyarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli Mary vilayetiniň Mary etrap kadiyetiniň kazasy wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriň belen serkerde başçysy Serdar Berdimuhammedow.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Xorvatiya Respublikasynyň prezidenti Zoran Milanovića we ýurdun ähli halkyna Xorvatiya Respublikasynyň milli bayramy döwlet günü münasibetli tüýsürekli gutlaularyny we gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet başlanmaz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Zoran Milanovića bergjanlyk, bagtýarlyk, awadançylyk Xorvatiya Respublikasynyň halkyna orta parahatçylyk, rowaçlyk hemem mundan beýlegim güllep ösüş arzuw etdi. Hormatly watandaşlar, gahrman arkadağımyzyň başlanýşlary şeýlede hormatly prezidentimiziň himayet gollawlary esasyna türkmen halkynyň gadymdan gelýän özboşly milli dep desturlaryny, urp-adatlaryny saklamak we gollamak, ýaş nesli milli ahlak ýörelgelerini laýyklykda terbiyelemek, raýatlaryň ynanç ygtykatlaryny erkin berja etmekler üçin has oňoýly şertler döredilýär. Şundan baýlykda Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýeti halkymyzyň teklipleriniň we haýyşlarynyň ugralyp, ýurdumyzyň welaýatlaryna meçhitleň gurulmagy meýilleşdirilýänini dikkatiňize ýetirge, hemem bu meçhitleň gurulşyklaryna haýyr sahabat ýardamy etmäge islegi bildirýän taraplar üçin Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankyna ýöritek hasabyň açylandygyny habar berge. Türkmenistan Döwlet Täjirçilik Bankyna açylan Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetiniň ýöritek haýyr sahabatynyň hasaplary baradaky maglumatlar metbuatda çap edilýär. Watan habarlar gepleşigimize dowam edýär. Türkmen halkynyň bayramy münasibetli geçirilýän sergi öz işinde dowam edýär. Serginiň nowatdaky günüm işçi häsiýetli boldy. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar dokma senaty ministrlikleriniň, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň, Döwlet Haryçy mal birjasynyň, Sewda senagat idarasynyň hemde senagatçylar we telekeşler birleşmesiniň bilelikde bayramçylyk münasibetli goraýan sergisiniň nowatdaky günüm işçi bilen tapatlandy. Bu gedeki sergi günnägor halklarynyň köp asarlyk däpleriniň ýolbaşly dowamyna urly. Halkymynyň ajaýyp milli sunatynyň aqrar edilmeniň hemde oňa hormat goýmagyň nişan hökmüne geçirilýän bu sergi zekini halçylaryň zähmetine bildirilýän ýokary bahadyr. Ussat halçylar özleriniň ihlasly zähmeti bilen ajaýyp hallar döredýärler. Görünüşe ýaly milli halçylyk sunatyna türkmen halkynyň maksady okunlyk, ruhunetlik ýaly häsiýetler jemlenýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň döwlet nişanlaryny, haly göýleri, türkmen halkynyň agdy birligini, bütünligini, milletimiziň paýhasyny hemde ajaýyplygy bolan ihlasany ölboşly sağlaşygy äşkär edýär. Köp orly sergi haly we dokma podagyny sewda toplumyny üstünmeň ýoluna gazanylýan üstünlikleriň, öňdäwajy tehnologiýalar we täzeçil işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak hasabyna hereket edýän düzümleri döwre alplaşdyrmak boýunça anyp baran işleriň aýdyn futnamasydyr. Pudoklaryň sergide milli ykdysadymyzyň esasy pudoklarynyň biri bolan dokma senatynyň gazananlary hemde ony üstünmeň ýokary depkinler görkezilýär. Ýurdumyzda Merkezi Aziýa sebitinde iri häzirki zaman dokma toplumlarynyň emele gelmegi, işerki bazarlaryň ýokary hili dokma önümleri bilen öpüşün edilmegi, şeýlede eksport garytlarynyň bäsleşige ukyply önümçiliginiň mukdarynyň artdyrylmagy, dokma senatyny we halçylyk podagyny üstünmek boýunça anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolýanynyň aýdyn beýanlar. Serginin şäherlerden ýurdumynyň dokma senaty ministrliginiň hemde Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň kärhanalary bilen daşary ýurtly kärhanalardyr kampaniýalaryň arasynda şertnamalary baglaşmak boýunça resmi namalara gol çekildi. Olaryň hataryna dokma we haly önümleri satmak hemde satyn almak boýunça Russiýa Federasiýasynyň Birleşen Arap Emirlikläriniň, Türkiýanyň, Owganystanyň hemde Kyrgyzstanyň kampaniýalary we kärhanalary bar. Belenşýaly ata-babalarymyzyň däplerini dowam edip, halçylyk sunatynyň hakyky ussatlary berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne, täze döwletçilik pikirlerini durmuşa geçirýärler. Munyň özi uly üstünlüge beslenip, oňa döwlet derejesinde ýokary baha berilýär. Bu täsin çeper hünäri giňden wagt etmek, haýran gallarýan adim eserleriň nuskalaryny saklamak maksady bilen ýurdumyzyň halçylyk sunatynyň önümçilik düzümi döwre başlylýar. Täze çeper halçylyk kärhanalary ulanmaga tapşyrylýar. Olarda halçylaryň netijeli zähmet çekmek hemde oňoýly diň almak üçin amatly şertler döredilýär. Terginin şäherlerine awraýly ýokary oky mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owakojulyk Uniwersitetinde oka bilim alýan talip oglan gyýlar halipa muallimleriň ýolbaşlygyna döwrewap toýly wagtlaryny görkezişine işçi gatnaşdylar. Döwrewap toýly wagtlaryny görnüşlerini talip ýaşlaryň öz elleri bilen ýerine ýetirmekligi bellenmäge münasipdir.
Gahrman arkadamyzyň türkmen halatyna başlanan janly rowayat, arşyň nepitlik atly kitaplary watanymyzyň geljegi bolan ýaşlarymyza milli mirasymyzy içkin öwrenmekde, olary watan söýjilik, zähmet söýjilik hemde tebigat söýjilik ruhuny terbiýelemekde aýratyn uly ähmete eýeder. Sergi öz içinde dowam edýär. Türkmenistanyň jemgyýetçilik gurumlarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň mejlisiniň ýurdumyzyň syýasy partiýalarynyň hem jemgyýetçilik gurumlarynyň bilim, saglyk guraşy we derman senaty, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleriniň Ilmlar Akademiýasynyň gurumygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy nusga ötüş ýoly bilen aýdyň maksadlara tarap atly maslahat geçirildi. Ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiň alyp bergen syýasatyny türkmen halkynyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek wezipesi elerdi tutulýan ugur bolup durýar. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň ähli syýasy, ykdysady, guramaçylyk mümkinçiliklerini şu wezipeň üstünlikli ýerine ýetirilmegine gönükdirýär. Ýurdumyzyň özgertmeler syýasatyna baş maksady halkyň awadançylygyny, bolelin ýaşaýyşyny, sagdyn durmuşyny öpçün etmäge gönükdirilendir. Ýakynny hormatly arkadagly terdarymyzyň Daşol vilayatyna toý saparyny amala aşyryp, ýurdumyzyň Demirgazyk sebitine işlen alınıp barylşy, ýaşaýjylaryň hal ýagdaýlary, ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gadaklanmagy, halkyň arkadagly zamanasy ýylymyza dawaralandyran ýene bir şanly waka boldy. Maslahatda edilen çıkışlarda hormatly prezidentimiziň toý saparynyň çäklerini, Balkan Daşol howa elektrik geçirjisiniň gurulşy hemde mallarçylyk pudogyna zähmet çekýän düýe çopany bilen duşmagy, hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna Daşol vilayatynyň köpörlügi onkologiýa hassahanalarının açylmagy, Gahrman arkadagymyzyň tagalasy bilen kabul edilen saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşy geçirilmeginiň dowam etdirilýändiginiň ýene bir suwutnamasy bolanyny uly bu ýysynç bilen çykyş edenler bellädiler. Her bir adamyň, her bir maşgalanyň aladasy ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň derejesine belinde galyrylýar. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan watanymyza kuwwatly döwleti, türkmen halkyny bagtyar millete öwürmek ugrundaky her bir başlangyjy, her bir pikir garaýşy halkyň bagtyar durmuşynyň nesilden aýdyn geljeginiň kepilleri. Maslahaty gatnaşanlar berkarar watanymyzyň awraýyny belinde galyrgan hormatly prezidentimiziň ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaçlyklary betlenmegini arzu etdiler. Hormatly prezidentimiziň Daşol vilayatyna toý saparyny amala aşyryp, saglyk ulgamynyň detgallarynyň açylmagyna akbata bermek münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Olar ýokary hulenlik maksus boldy. Hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna ýurdumyzyň saglyk guraşy ulgamynyň ýene bir möhüm detgasynyň Daşol vilayat köp ugurly hemem onkologiýa hassahanalarynyn açylmagy münasibetli Ahal Balkan Lewap Mary vilayat saglyk guraşy müdürlikleriniň guramagyna geçirilen hoşallyk maslahatlary işçi häsiýete betlendi. Döwrel maslahatlarda çykyş edenler saglyk ulgamyna amala aşyrýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Saglyk guramagyň milli ulgamynyň kemilleşdirilmegi, hemem okuly ösdirilmegi berkarar Türkmenistanyň gadanan uly sepkitlerinin hatarına aýratyn orny ýeleýär. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň saglyk ulgamyny ösdürmekde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde ahlasly işlejekdiklerini inandyrdylar. Türkmenistan Energetika Ministrligi tarapyndan geçirilen hoşallyk maslahaty işçi häsiýete betlendi. Ol hormatly prezidentimiziň Daşol vilayatyna güýjenmesi 500 kV bolan Balkan Daşol howa elektrik geçirjisiniň guruluş işleri bilen tanışmagyna bagyşlandy. Çykyşlarda pudogy ösdürmek boýunça amala aşyrýan özgertmeler üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdyldy. Türkmenistan energetik ulgamyny sebit we halkara ähmiýetli ýeri taslamlary durmuşa geçirmek bilen daş gurşaw gorumak meselesine ölen jogapkärli çemeleşýändigini görkezýär. Bu ulgamda ekologiýa taýdan arasy innowasion tehnologiýalar, iň täze ilmi tehnik işlep taýýarlamalar işçiň ornaşdyrylýar. Maslahatda gatnaşlar işlemäge döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny bildirdiler. Merkezi Aziýanyň Halkara Institutunyň, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň hemem bu institutda hereket edýän strategik barlyklary boýunça ilmi merkeziň guramagyna geçirilen halkara maslahat Merkezi Aziýanyň parahatçylykly we durnukly ösüşi üçin iler tutulýan ugurlary Özbegistanyň we Türkmenistanyň çemeleşmeleri diýilip atlandyryldy. Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň UNESCO-nyň wekilleriniň belelikde geçiren dowuşugy ekologiýa meseleleri bilen bagly boldy. Ýurdumyzda sport bätleşiklerine giň gerim berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary netijeler gazanmak, ýygdyrly geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleň biri bolup durýar. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli gadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüğiniň guramagyna Kökşünkay karate boýunça geçirilen ýarış kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy.
Turgunlar paýtatymyzdan barynjylygy uğruna bäsleşdiler. Ýaş gyzykly häsiýeti bilen tapatlandy. Sport şäherlerine ulins berilmegi ýurdumyzda sazyn durmuş ýerleriniň rowaşlanýanyna şaýatlyk edýär. Häzirki günlerde ýaşlara giň gerim berilmegi aýratyn ähmetlidir. Ol turgunlara tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaýy geçirilýän ýaşlarda görmek bolýar. Ussatlary artdyrmakda öýelbaşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Her bir turganyň guýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özündir. Sport bäsleşikleri tärimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Ýaşlar turgunlaryň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ussatlaryň anam ihlasyny goşmagy ýokary netijeniň özündir. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 30-njy maýda saat 20-den 31-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayetine azken bulutlu hava olup, ortadan oradan teyli sekundda 9-4 metr etiyen şemal ötürü. Hava gecetine 20-25 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Ahal vilayetine azken bulutlu hava olup, oradan teyli sekundda 8-13 metr etiyen şemal ötürü. Hava gecetine 17-20 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Mara vilayetine azken bulutlu hava olup, dünazgın oradan teyli sekundda 9-4 metr etiyen şemal ötürü. Hava gecesine 16-20 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Lewap vilayetine azken bulutlu hava olup, dünazgın oradan teyli sekundda 10-15 metr etiyen şemal ötürü. Hava gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus mayıl olur. Daşyl vilayetine azken bulutlu hava olup, dünazgyn oradan teyli sekundda 8-13 metr etiyen şemal ötürü. Hava gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maylı olur. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutlu hava olup, oradan teyli sekundda 7-10 metr etiyen şemal ötürü. Hava gecesine 18-20 gradus, gündüzüne 33-35 gradus maylı olur. Ýurdumyzyň çöme aýynyň 31-ni magnit hadisasynyň durunukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edid watandaşlar ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 6 götürüp artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biljek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araça berja etmek ellere arasy saklamak zerurdyr. Mehriman eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň eslenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şoň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.